Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 14-nji noýabry hepdeniň tişine güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, indi şu men bilen gepleşigi Nurjan apa barýar. Nurjan apa, salam aleykum. Salam vatandaşlar. Salam Raskuliçiç. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, şu günkü gepleşigimiziň temasy siyasi tutsalara karşı, siyasi tarapdan türmede yatan adamlaryň gollugy. Ine birinji bilen biz Türkmenistanyňky yatan siyasi tutsalardaky adamlara golluk bermek üçin şonuň atlaryny tutgaýtjak bolýar. Ine Türkmenistanda Mansur Mengelow, Allamurat Korhanow, Murat Duşemow, Nurgeldi Hallykow, Murat Övezow we beýleki aktivistler Özbegistanyna Cuma Tapar Derdebayev. Ine şu adamlar soňky wagtda tutulan siyasi tutsalar boýunça siyasi işler boýunça tutulan adamlar. Ine biz şonuň gollugyny edýät, ýöne beýlikleriniň hem gollugyny edýät. Ve biz ýene-de şu çykyşymyzda biýüne türmelerde ýatan ýöneköy adamlaryň hem gollugyny etjek bolýar. Sebäbi bir topar adamlar Türkmenistanda suwtnamasyz biýüne közenip türmede ýatýarlar. Onun maşgalasy, çağajyklary öýlerine garaşyp közenip ýörler. Bular türmede közenýär, biýüne maşgalalary, çağlary, ýani türmeň daşyna közenýär biýüne. Sebäbi bizde Türkmenistanda erken adamlaryny esasy işeňler, esasy maşgala pul getirýän adamlar. Ine şu maşgalary bozup, şu diktator rejimi tutsagdy bir näçe biýüne adamlar saklaýar. Onun içinde siyasi ýa-ni aktivistler, onun içinde biýüne ýatan adamlar, ýagny suwtnamasyz udoda ýatan adamlar, uslowunda sosnasybarzene, ýagny hiç il suwtnama ýok, wagtlaýynça suwtnama gelinçe, tasdiklanyňça şol ýatyrlar 10 ýyllap, 15 ýyllap. Hormatly vatandaşlar, ine biz Cuma Tapardan habarlar aldyk. Şu gün men kakasy bilen görüşdim. Kakasam haýyş etdi, golluk edip durmana da sizin çykyşlaryňyzy dinleýärler ve sizin çykyşlaryňyzdan ýanky Cuma Tapara peýdasy bar. Hökümet gorkup başlaýar, hem ýerde ýanglanar diýip Cuma Taparyň daşyna bir kançyklar peselýär ve şuňa meňdeş ýanky gollamak üçin argumentler aýtdy bize. Ine şoň üçin men bor diýdim hökman gollar sebäbi Cuma Tapar Türkmenistan üçin eden işler köp. Cuma Tapar türkmen Özbegistanyň çägine ýaşap duran şoň uwosy biýüne ýagdaýda Özbegistana geçipdi. Inni on gurrun etmeler sebäbi delimilitarizatsiýa boldy. On gurrun bolmalar ýöne. Ine şular günäkär däl. Özbegistanyna Özbegistanyna bollugyna şoň üçin olar öýlerini türkmen diýip hatap edýär we Türkmenistana bagly diýip hatap edýär, Özbegistanda ýaşatadar. O bolup biler. Türkmenistanyňky türkmen Özbegistan orijini özbek bolan adamlar Özbegistanyň bollap biler. Normal, hiç bir problemati ýok. O diýmek biz basyp aljak bolamok, Özbegistan ýa Özbegistan Türkmenistan basyp aljak bolamok. Bu başga ýanky rakursda seredilýär, başga prizmada seredilýär. Şu ýerde biz näme diýjek bolýar? Şu adamlar Özbegistanyň çägine ýaşata da Türkmenistanyň gollarlar. Türkmenistanyň siyasi çalışmaları garaşýarlar. Türkmenistanyň siyasi çalışmalarına görüşýärler. Gelin size mümkin siz eýem dinlän bolsaňyz ýa-ni Muhammed Aga'nın çykyşynda Cuma Tapar bilen adwokatyň gepleşini size dinledeýin. Ruhsat berdiňiz. Здравствуйте. Да, Джума Сапар? Как вы? Да, спасибо, это Сергей Майоров, адвокат. Джума Сапар, это вы? Да, я, Джума Сафар. Добавь Джума Сафар, Джума Сафар. Ine şu Sergey Mayorov diýdi, şu sizin ýüzüňizde sak tarapda şol orta adam, çep tarapynda da Ýegen Murat, Cuma Taparyň kakasy. Ine ikisi oturýar. Вас туркмен или как? Да. Мы хорошо с вами знакомы, я вас защищал, но не смог защитить. Да. Насчет я, который знать хотел, какой-нибудь новости есть?
Ну, значит, большие новости – это то, что во многих международных организациях и отчетах, где заслушивает Узбекистан, ваше имя много-много-много раз упоминается как политически незаконно осужденного человека. То есть за вас борется и не только отец Еген Мурат, но и за вас борется и международная общественность. И уже много раз обращались к узбекскому правительству и президентам с требованием вас освободить. Но пока результата никакого нету. Да, уже ясно стал, здесь тоже более-менее мягче стал, да, а не который был, который враждующие политические заключенные и религиозные ребята претендующие был же раньше, да. В каримском времени, да, они потихоньку, некоторые умирают, некоторые освобождаются, это, да, это в последнее время ясно стал, сейчас немного мягче, и мне нормально сейчас обращаются они. Хорошо. Более нормально стал, да. Хорошо, просто хотел сказать, после с Новым годом этот новый ЖЭК они записывают, наверное, да? Новое что написывают? Еще что? Джинайт кодекс, уголовный кодекс. Ну да, есть изменения с 1 января. Да, ожидается. Тогда, если вы не против этого, как мафтиш, или это как называется, касация записывается? Обжалование приговора ваше по новым правилам, которые вступят в январе 2024 года. Хорошо, тогда если с отцом тоже поговорите, если это Сергей Майоров и другие, Пономарев, с ним тоже это сделайте, советуете. Если будет после Нового года, записываем. По новым правилам подать жалобу, да? Да, чтобы... Значит, Джума Сапар, этот разговор уже много месяцев ведется с весны. Я сказал свои условия, на которых я готов работать, приехать к вам, встречаться, но пока не могут найти финансирование моего участия. Хорошо. Я тоже поговорю насчет на это. Да. Если до этого меня единственное освобождать, это есть хорошо. Им тоже, нам тоже, и тем более. Если нет, дальше продолжаем, что-то делаем, да? Да, но вот смотрите, Еген Мурата постоянно хотят обмануть. Я уверен, что это обман. То есть ему говорят, уезжай в Турцию, уезжай в Туркмению, куда-нибудь уезжай из Узбекистана, и тогда мы освободим твоего сына. Это обман. Это он самый главный человек, который организует вашу защиту, Еген Мурат. А если он уйдет из республики, ваша защита ослабнет, поэтому его хотят обмануть. Хорошо, ладно, здесь тоже, да. Все равно мы туркмены, поэтому здесь не наша страна же, все равно. Хорошо, спасибо насчет, передай привет, скажи Азамака тоже и всем наших знакомым. Обязательно. Если возможно, они соглашаются, и после Нового года, чтобы в моем участвовать, я хотел участвовать в суде тоже, касательно, записываем все. Но по нашему законодательству арестованного, осужденного на кассацию не приглашают, там только адвокаты действуют, имейте в виду. Да, что ли? Я думал, я тоже хотел, чтобы, если я поехал, отдыхал бы там. Ну, понятно. Я заявлю ходатайство, если мы будем подавать, но я уверен, что суд мне отклонит, потому что в законе так написано, это на усмотрение суда. Приглашать осужденного на суд или не приглашать? Если возможно, приглашайте меня тоже, в Узбекистане закон это разделил уже. Да, законом разрешено, если суд согласится, правильно. Хорошо. Спасибо вам тоже, удачи. Будьте здоровы, берегите себя. Джума Сапар. Вам тоже спасибо. Я обязательно доложу наш разговор Еген Мураду и Пономареву. Хорошо, передай привет, скажи туда всем тоже. Спасибо. Не забывай, не забуду никогда это. Но самое главное, пытки прекратились, это правда? Что? Пытки в отношении вас прекращены, правильно? Да, в данный момент, да, прекращены, да. Все, я вас услышал. Спасибо. Берегите себя. До свидания. До свидания. Yine Muhammed Ağa'da geldi. Hurmatlı vatandaşlar, yine siz hazır dinlediniz. Mayorov, yani
Cuma Tapar'ın advokaty Cuma Tapar bilen görüşdi telefonla. Ünsörün şördü, 2 zat belläp geçýär. Birinji ine sizin kakaňyza kyn bolýar. Yani advokat tölemäne kynçylyk bar diýip belläp geçýär. Ine şoň üçin şol Cuma Taparyň toparyna adamlar kim galan bolsa ýa-da başga aktivistler bizem hemmämiz näme kömek edilsek finans kömek etmeli. Edip bolýan bolsa. İkinci bir belirleyecek zadım ine şul çıkışta ünsörün. Ine Türkmenistan, Özbekistan ýaly ýa beýlik döwletler ýaly diýende, beýlik döwletlerde de problemi köp diýende. Elementarny zat edin. Bir adam türmede otur. Ona 17 ýa 17den köp ýyl kesdiler. Onu hiç ýyl tapaly ýok. Advokat işläp dur. Ofitsialna suwda gatnaýar, ýanky suwda öz haklaryny gorýar, öz ýanky haklaryny gorýan adamyň haklaryny gorýar. Gara şo ýerde konstitusiýaň esatyna herget edip bolýar, konstitusiýa işleýär. Özbekistanda. Ine telefonu gürleşip bilýär, türmede oturan adam bilen. Olam aýdýar meni uran oklar, urýadylar, inni uran oklar diýip aýdýar. Şo ýerden maglumat alyp bilýär. O maglumaty ine internete goýup bilýär. Bize haýyş etdiler şunam internete goýun diýip. Ine goýýar. Näme şul sen şulary azat etsen, hökümete garşy hereket etdiň bolýarmy? Niýe hökümete garşy hereket? Konstitusiýaň esatyna advokat berilýär. Konstitusiýaň esatyna advokat baryp suwtda, ýagny hakyny gorýar, öz kontrakt çeken adamyň hakyny gorýar. Telefonu ulaşanlar ýazgy edip internete goýýar. Näme berdi? Ýanky kanun bozmokluk barmy? Näme Özbekistan konstitusiýa seredýär, kanun seredýär? Näme Türkmenistanyň advokat baryp bilen o, siyasi sorularda oturan adamy advokat alyp bolan o. Advokatlar elini aldyryp aýdýar, oho, goý, bizim öýümizde gelýärler soň. Şol ýaly, şol emhemet terroristleri, polis zombalar kanuny bozup, şular kanun bozuçy organlara döndürer. Kanun garanti der, korrupsiýa garantam Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanda Serdar Berdimuhammedow ve Gurban Berdimuhammedow egerde korrupsiýa durjak bolsa, bir ay galman durup bolýar şonu. Telewizione çykyş edip, ýygnaklar diňe emheme bilen polisler öňeçirýär. Men idarlap durun watan programmalaryny. Iqtisadiýat boýunça, beýlik boýunça, ýani Türkmenistanyň ösüşi boýunça bir ýygnak geçirse, 10 san ýygnak emheme, polis, hukuk gorýan gurumlar bilen geçirýär. Sebäbi öz ýani tahtasyny saklamak üçin. Bular hökümet bilen, döwlet bilen, Türkmenistan bilen, halk bilen işleri ýok, gaýtyp halka garşy görüşýärler. Men size 3 tane sözlemde suwd edeýin. 32 ýyldan beri konvertasiýa ýok. Halka garşy görüş ol. 32 ýyldan beri azat maglumat metbuat ýok. Ýagny çasty kompaniýalar, tele, radio, gazet, jurnal hiç zat ýok. Diňe hökümetiniňki. Üçüncü, internet yapıp daşına çıkıp bolanok. 91-nji ýyly bady şu zatlar. 2023'te Türkmenistan össi, öňe gitdi prezidentler çalışdy. Arkadagylar emele Türkmen başlary emele geldi. Arkadagy Serdarly, Alabaýlar emele geldi. Halkyň ýadagy peserle biz utulup barýar. Biz 80-nji ýyla, ýani 80-nji ýyllara barýar. Biz отрицательный рост edýär. Bular bolsa положительный рост edýär. Bular baýyk gidip otyr. Bizim ýani baýlyklarymyzy oglap, baýak gidip otyrlar. Türkmen halky bolsa bilimsiz, sowgatsız, ýani haksyz ýylaty dönüp barýar. Men şunu düşündirjek bolýan. Elementarny şul adwokatyň jaňadan ýani mysalyna men görkezdim Türkmenistan bilen Özbekistanyň ösüş derejelerini. Özbekistan ösüp gidip otýar. On hatda ýylaty ösýär. 20 milyondan 35 milyona galdy. 32 ýylda. 65%. Dünýäde ýok olar ýaly galan. Näçe ösüş bar? Näçe maşgalar ulolýar sebäbi? Ýaşap bolýar, iş bar, maşgala çağı dineti gelýär. 45% daşarda gidip işlenok, zähmet migrantlar bolup içinde. O gidýändir 5-10%.
Ýöne 45% lap giden o ho. 60-70% işçilik ýok içinde. Ine tapawdy. Bizim Allah can Hudaýjan arkadağımız var. Parahat asmanımız var. Parahat asman Afganistan'da da var. İran'da da var. Azerbaycan'da da var. Kırgızistan'da, Tajikistan'da, yani Özbekistan'da da var. Var. Bizde öňüme dava yok bizim döwletimizde. Yani yatan konfliktler yok. Öňüme hiç tat yok. Näçe bizde Siriýa bolsun? Egerde biz şu diktatorlar aýyrsak Siriýa bolýarmyş. Kim olýardy size? Bir sowgat akylsyz ideýalar kelleňize goýdy. Şu zatlary elementar zatlary düşüneňiz. Ve korrupsiya ve haramdaglar yapyşyp oturýar. Birinji kelleňizde revolýusiýa etmeli. Kelleňizde ýanky sowgaty kelleňizde pikirleri arsalamaly. Bunun propagandasından gitmeli. Emhemen ýaýradýan zatlaryny gitmeli. Onsoň biz görüşmeli. Birinji kelleden başlamaly. Şoň üçin häzir kellelerde revolýusiýa etmeli. Kellelerde revolýusiýa eden soň arsalansoň bir günde düzelýär hemme zat. Sebäbi dünýä garaşlar meňzeş. Neşeýle men şeýle pikirim bar. Muhammed aga hoş geldiňiz. Sesini eşitilen o. Alo, salam Murada, salam Nurcan, hoş gördük emeğine, salam vatandaşlar. Sağ ol Murat, Nurcan işiniz ören, ovalıp barayağınız, ören minnettar, giyeceğin neydi işleyağınız, men şol için sizin önünüzde var ya, neyden, şol için aytçak olayarım. Halk biraz aktif olsa, hem medat ütköye. Yani Cuma Sapar'ın mesalına da şu da, Cuma Sapar, bula oğurlap Özbekistan'a alıp gittiler. Cuma Sapar'ın eline doküment vardı, onun zaşitadı. Yani o bütün dünya milletler kuramadı. Hat veriyor, şu adam siyasi devlet tarafından kovpattığına şol için biz şunu oraya deyip cevapkarçılığı öz üstüne alıyor. Abla da şun gel, oğurlap alıp gidiyor. Ve de bunun yöne kayıp kredişlerin ve de cinayetkar hem işe cinayetimin üstü açılmar diye fikir ediyor. Hava açılmaya paka bir adam öne çıkıp aytyanca. Bizim kahramanlığımızın eden işim şey, inni cinayetkarlığın eden işi yerde kalmaya. Biz onları hem merik getiriyor. Kanada'nın devleti iyiydi giderli çıkış ediyor. Evropeyski devletli iyiydi giderli aytiyarlı kemçilikleri. Amerika iyiydi giderli aytiyar. İnni biz informasyonu Murad'ın meriye, menem meriye, Nurcan'ın meriye, Nur'un meriye, Dur Sultan'ın meriye, hem oğullu, dürlü yerlerden var ya. Ön bula, nehmet yerdiler, nehçeden pravazaşitliği var, öldürüdürler, saklasiyetiler. Hem medatlı, şunun filtre olup, anlık var yani, filtre olup. Neyle biz emosya işte ay bir tutuptur ay bilem daha şun iğinden hem yana kat geldi yanında hava şöyle terörist olmağın mümkün. Şun yanaklatlarım ediptirle daş görünü var. Ay çok olayanım ne mi? Haçanım halk aktif olsa berdeki kuramalı var dünyada işleptirir. Onun mekanizmi, Avruparlamentin öz mekanizmi, ösen devletlerin öz gözevini tutyan zatlar bula da işlep başlıyor. Ve de bir devlet eğer öz halkının befidine bir parvay olsa onunla bulan aytyan zatlarını eskermese olur. Yönü öz yurdunu östürecek olsa, dünya derecesini yetirecek olsa, dünya cemiyetçiliği bile işleşecek olsa, onu öyle hükmeni yardayda dünyadaki bar pretenziyeleri aydılyan, şu yurdun içindeki bar naruşen aydılyan zatları üns vermeli. Özbekistan devleti şunu düşünüyor. Men ön çıkışlarımda hemiş Özbekistan'a aytdım. Size en ahmatlılısı Cuma Sapar'ı çıkarın. Cuma Sapar burası sesini çıkarmağında berekella, kuvvetin falan çıkarın. Şonla siz oturdunuz dedi. Olay yine de yönü kayıp fikir etti. Yönü nimettirle daha eskermediler şu zatlar. Ola fikir etti hava Muhammed bir Aydar, otada Aydar şöyle otururdu. Avrupa'da delegasyon var ya, Cuma Sapar'ın öylerine var ya. İslenlik
dünyada kurama yığınaklarda Özbekistan meselesi olanında Cuma Saparı önlerine koyarlar. Sebebi bu zatla bir yurdun avrayını vardı. Bir yurdun avrayı kredit istoriyası yanakta şol anamı döredip bilse başka devletle ulu kampanyalar o zaman şu yurdun içinde mayo koymet yer. Aragatnaşı kurnayan. Bula sistemada kompüterde du. Taş mesele çözülünce şol problemi dörediyor. Şol için Özbekistan her nettir Cuma Saparı kakasını razı edecek oluyor. Bir de o yeterlik de. Cuma Saparı'nın kakasını çağırıyorlar. Gayret et, çıkış etmediler. Ay biz çıkaracak. Bizim şu burada edecek olacak şöyle. Yöne eğer çıksa bir yine de şu ülke hareketin devam ederdi. Siz söz verin şunu edecek deyip şu atları şulardan ne edecek zorla ettirecek oluyor. Akmakla kelleğini de işledi. Eğer siz yurdunuzun içinde konstitusiya hürmet koyan olsanız şu yurdun grajdanı hem devletin şu grajdanın önünde bir borcu var konstitusiyada görkedilen hem bir grajdanın öz konstitusiya şu üstüne koyan borçlar var yerine getirdi. Cuma Saparı şunu yerine getirdi. Cuma Saparı göz bilen görüyen öz kendi bilen dünyanın cinayetlerini beyan etti. Cuma Saparı'nın sonundan başka günahı yok. Aytyanım doğru çıktı. Ola Kerimov'un ayağı kıydı. 2 milyar dolar pul oğurlamadı. Ola iyi ne getirdi? Cuma Saparı şunu ayıttı da. Cuma Saparı sonundan başka da ayıttı. Hem bir yerde korrupsiya var dedi. Ya sonundan başka da attıydım Cuma Saparı. Siz yönü onu vurup, yencip, öldürür deyip, telefon bile demedip, onu öceştiriyemez. Siz akmakla eğer kanuna boyun olsanız, kanunun etmeli adını grajdarlar etti, siz onlara medal vermeli. Şunun yanına grajdarlı gerek yurdun içinde korrupsiya olmasın. Şunun için bunu etmeli daha Cuma Saparı boşaltmalı. İnne niye varsa boşa mesele var. Cuma Saparı başta oturmayan başlığı ay Fikret'te önkü adamla yani bırak adar verecek onu. O zaman ayıktı Cuma Saparı hem merik yayrattık. Cuma Saparı'nın kakası hat geldi prezidenti Özbekistan. Hem merik hat geldi. Hat geldi türmen başlığını boşalttılar şu an. Teyze başlık koydu. Dün, dün Yegen Muradağa bir güllep Cuma Saparı'nın yanına ortaydı. Türmen başlığı yanına otu. Ay gayret edin. Ne gerek oldu bir yerledi. Şunu etmeli. Hakiki aslında Cuma Saparı'nın türmede oturmalı. Hakkı yok. O da saklamalı yani. O özü kanunu bozmaklık dünyayı. Şunun için bizim akmaklamıdan düşünsün. Siz ehaneke Farhadi ne ettiniz bilimde getirmettiniz. Yöne fikretmen şeyle kalır. Bırakla sizin cinayetinizin delatını üst üstüne köpelip var ya. Bula hiç vakit hiç yerde durmuyor. Buna durmayacak garanti edinem. Aha Murat, aha Nurcan, aha Muhammed Diyeci, aha Nuri, aha Direyliş, aha Veldapar, aha Türkiye'deki oğullarımız Dur Sultan, aha bizim aktivistlerimiz. Bula inni durmuyor. Durdu ve bilmeyen. İnni halkımızın içinden korku ayrılı. İnni billi. Ne ettirip öz hakkını koramalı. Kanun boyunca talep etmeli. Kahar kadamını, bolyan naruşeyle kahar kadamını görkezmeli. Biz görkezip başladık. Hiç kimim şuna peskel verdi. Kim peskel verdi? Şola cinayetkar. Ola cevap vermeli olur. İyirde bu iş öz eden cinayetine cevap vermeli. Muhammed ağam. Murat bollum men ädir çao. Bolya doğru aytdınız. Ine bizim efirmizde korrupsiyan garanti kezzap ýagdaýda bizim seslerimizi oğurlap bir kanun prezident bolan Serdar Berdimuhammedow gatnaşjak diye şoňa söz berelim. Prezident taýlawlarda halkyň seslerini oğurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberin. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen
öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadawsuz yerine yetirmege, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk ýagdaýyny goramaga, adamın ve raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hem de goramaga, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny berja etmege ve goramaga, ähli güýjümi ve ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onun parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmege, Türkmenistanlaryň häzirki ve geljekki nesillerin şöhratyny hassa bilente ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly ve dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly kasam edýär. Ine hormatly vatandaşlar, korrupsiýa garanti kezzap kakas tarapyndan sowga tökmünne prezident wezipetini alan Serdar Berdimuhammedow, kezzap Serdar Berdimuhammedow dinledik. Yalançy, sübük yalançy onunla biheppe, gödök, gürlerini dine eceleri yatlap gürle, öz yankı yoldaşlarına, vice premierlerine, yankı MHM işlerine, MVD teröristlerine, MHM yankı teröristlerine. Şuraya adam Türkmenistan'da dolandık gelye, konstitusiya ine şoň üçin işlenok. Bu korrupsiýa garanti. Bu konstitusiýa garantiden. Yalnızca biz üstünden seyrettik, Özbekistan'da nähili advokat arkin türmeye jaňa diýär, ýanyna barkaýa gürleşýär, ýagny gorya şonu suwutda bizde Türkmenistan'da oraya ýok. Hany ösüş? Hany kanunçylyk? Bulun çıkışlarını dinlesek, bular dünýäde iň kanunly, iň ýanky konstitusiýany berja edýän prezidentdir we şolaya döwlet. Oraya zat ýok. Biz yalan ertekide ýaşamany goýmaly. Şol kezzapları, iksan kezzaby, dom pravleniýanyň, şu odak dom pravleniýanyň başlygan bolmaly şol. Şol wezipede saýlanmaly adamlar. Saýlawsuz saýlanan adamlar. Korrupsiýa garantları iksem. Bu toron kezzaplar. Ine şunu aýtjak bolýan, şoň üçin adwokatlarym, MHM'de, polisam, hökümet işgärlerim, halkymyz, daýhanlar, okuwçylygyna, ýa-ni industrial künjeklerde işleyen adamlar hemmemiz kalmaly. Bir adam yani. Bular bilen geljek ýok. Dogry düşünün. Günne wagtyňyz gidip duranlar. Günne sizin ömrüňiz şu dünýäde ölçegli. Şol iksan özüň olup bilmedik kezzaba biz bagly bolmaly. Biz özümizde bagly bolmaly. Biz özümüz saýlamaly. Şolary ýaz, saýlaw geçýär, kimi saýlasan şonu saýlam. Bir dastoyna saýlap, dastoyna ýaşalyň da. Men şunu hasap etberdim bir ýerine. Türkmenistan 20 milyardan 30 milyarda çel gidejär. Bizde 4 milyon halkymyz var. Bizde 5 milyon dolardan ýetýär adam başyna. Adam başyna. Egerde 5 şaňyň bolsa 25 milyon dolar aýyny ýylyna. Biz o gül ýaly ýaşap bilýär. Kösenip daşa ýurtda, kösenip bir gün polis bölümine, bir gün ýa-ni nelegal bolup gizlenip birininkide, bir gün o ýerde işläp polisgelerim kädi ýüreği ağırdyp ýa-ni bolmalar ýerlerde ýaşap, çağlardan aýratyn, maşgalardan aýratyn. Türkmenistana barman, bizim ters ikbalymyzy ýaşap geçýär biz. Bolmaz bu zatlar. Bolmalar bu zatlar. Şu özüne Türkmen diýilýän bolsa, galmaly, bolly. Bular Türkmenem däl. Men size aýdaýyn. Türkmenini genosid edip ýören bir kezzaplar. Korrupsiýa garantlary iksen. Bu torun korrupsiýalar. Ine şonu aýtjak bolýan, haçana çel biz şular çydaly. Aýdyňmy? Ine biz siýasatçylar size çeýnäp berýär. Şunu edýän günälerini, şunu edýän hereketlerini, şunu geljegini, bizim geljegimiz ýok şular bilen. Ölüsüňiz gelen o daşa ýurtda. Häzir Türkmenistanyň kiçik owatyň uçaskatyň adamlary hiç wagt daşyna çykyp görenok, ýa-ni döwletiň daşyna. Rus dilini bilen ok, diller bilen ok. Türkmenistan terk edip gitmek bir arzu bolýar şol. Men şäherinkine gurulmam edem ok. Dine ýarlyklar galdy içinde, ýa-ni hederip berenler we
yegenlere hyzmat edip berenler boldy. Ve Gulnawadyň 4 san Lubowny. Galanary közenýär. Biz bular ýa durmuşa münasip däl ho. Biz bir aňardan gelýän bir millet, aňardan gelýän bir güýçli halk. Kim olur? İksan kezza. 1000 adam karşısında dursa kaç gidiyorlar şunu. Şoň üçin vatandaşlar wagty geldi. Rossiya häzir siyah turbulentnasyna girýär. Türkmenistana indi wagty ýok. Indi biz öz ykbalymyzy elimize almaly. Men şu gün ine gökçü, bağır, yaşlyk, her kala, gämi, şoň adamlar bilen görüşdim. Mana da bize türmede diýär göni. Bolmasa ine hakyky türkmenler şonu. Hakyky ýanky Gurban Gulyň owaza şol diýsem bolýar. Şolaryň kösenýär. Men ol bizim türkmenlerimiz Daşowuzda, Liwapda, Marda, Ýesengulda olara gurunlar edemok. Şu adam iksan adam Türkmenistany batyryp gelýär. Östürüp bilmeýär. Men size bir zat edin. Şu diktator bolsa da Türkmenistany östüren bolsalar ve halka azap bermedik bolsalar men ekrana çykmadım. Men siýasatçy bolmadım. Men gönaýdym. Ay bolýar janlar ha. Ülkü dotýar ha. Ho, ülkü dotýar. Diňe men doňarlaşanda ela sizin kam. Balniýa ölüp barsaň öldü kömek ýok. Kömek etbiljek bolsalar bilimler ýok. Etbiljek bilimler hem bolsa ýanky derman ýok. O näme döwlet bollaý? Özüň bir ýerde gorjak bolan adwokat ýok. O näme döwlet? O näme ýanky MHM bilen polis hemme zat çözýär. O näme döwlet? Polis döwlet bollaý. Gerek bolsa biz MHM-ni hem tutup köçelerde tutmaly, polisler hem tutmaly, ýöne biz konstitusiýany işletmeli. Bizde başga variant ýok. Şoň üçin men ine köçede bir derek ýanky iki aýagyny oturup tumşukda oturan adamlar aýdýan. Sizem galmaly. Siz başlamaly. Şu gerek bolsa Türkmenistanyny biz hemmemiz öz haklarymyzy gowrap bilmesek. Ýanky egerde polis MHM bizi gysyp dursa, kellerimizi çykarmaly edýän bolsa, adam haklaryny gowrayan jarnamada ýürüýti ýazylgydyr. Bir halk öz haklaryny gowrap bilmese, azatlygyna çykyp bilmese, ýara almany hak bardyr. Şonu okudy biz ýuwaş-ýuwaş baryp otyrys. Bizim baratymyz ýelnok. Ene men Türkmen hökümetdäki işleýän vice-premierler, ministrler ýüzlenýär. O iksan kezaba ýüzlenjegimden. Türkmenistany we dünýäde iň ýigrinýän adamlar şolar. Watan satyp, ýurduny satyp ýören adamlar. Putina satýardy, Putin öldü diýip seseşdirli bolup derrew itlerini alyp ýanky Erdogana it padarky berip Putina ýaly Erdogana aşağı ýitdiler. El oşayan korrupsiýa garantlar bular. Bulardan tolk ýok. Şoň üçin biz galmaly. Başga alaç ýok. Nurjan apa, size söz vermedik. Başlan söz verelim. Siz näme diýersiniz ýalňyza? Muhal götürdük. Ne? Doğru aýtýaňyz, Murat Gulyç. Vatanymyzy egerde vatanymyzy söýmesek, her kim goşmasa biz ýok bolup gideriz. Halk olarak yok bolup gideriz. Zaten genosit bolup otyr. Onu hiç yani köp bizim halkymyz bilmek isleýän ok, duýmagam isleýän ok. Indi şu pursatdan peýdalanyp hem bizim siýasatdaky siýasatçy türmedäki ýatan oglanlarymyzy azatlyk isleýän. Cuma Saparyň böyle bir advokat bilen görüşmesi gaty beýendirdi. Bu bir ilk biz üçin. İnşallah yani bu Özbekistanda özgörçlükler gidip otyr. Bizim onu umyd edýäs. Bizde de böyle bir özgörçlükler bolar diye bizim Türkmenistandaky türmeler gaty göz gyna ýagdaýdy. Yani baryan otayık hem yeri korrupsiya, pul vermeden senin elindeki peredaçalar alan oklar, görüştüren oklar, dermanların geçirecek olsan hem yerde pul vermeli. Yani gatı göz gyny ýagdaýda.
advokat diyes. Advokat 32 yıldan beri hiç bir advokat Türkmenistan'da bir işi utmadı. Yani boş advokat alırsınız diye, bolmalam diye, mecbur ediyorlar. On pulunu töleyen yönü advokatın sözünü ünse alınmaya. Onun zaşiti hiç bir şekilde edip bilen okulur. İnha berden yüzlenecek olan köp inha aktivist, men aktivist dip yoran oğlunlamıda. Son birden blogger olayalar olur. İnha Cuma Sapar'ın meselesini kaldırın. Ne yapçın Cuma Sapar'ın meselesini kaldırınız yok. Yapıştınız bir Farhat diye. Farhat'ın işleri edilip otur. Onu da gra koyulanok. İnha size живой пример Cuma Sapar. Yine ne açı meeting edildi, ne açı zoomlar edildi. Yine şu atki edilen zoomam şon azatlığına koşuluyor. Şon için Cuma Sapar bizim gözümüzde gatı ağırıyla bir aktivist oğlan. Köp işler etti. Türkmen demedi men Özbekistan'ın ya Qaraqalpaqstan'ın raydaşı deyip Türkmen halk için gatı ulu işler etti. Aktivizmi gatı güçlüdü. Yani Cuma Sapara'da berden azatlı isteyiz. Sağ olun Nurcan apa. Hurmatly vatandaşlar, yine men size yeni bir ýerge ýatlak geçecek bolan bizim aktivistlerimiň atlaryny siyasi tutullarda yatan bizim halkymyzy gorayan adamlarymyzyň atlaryny men size aýdýan. Mansur Mengelov. Men her bir barda bir açyk informasiýa size berjek bolýan, siz ýanky düşünür ýaly. Mansur Mengelov öz watandaşlarynyň haklaryny gorap beýguna ýagdaýda tutulup, muňa ýanky narkotik at gördüler, muňa psihbanisada izolýatorda saklap gördüler. Her zat edip et gördüler, aýagyny döwdüler, türme atmakka. Şu aýagy döwülip içine giren soň, türmede yatan soň aýagyny bejertmän aýagy çüýrap başaçyň. Häzir kunda. Türmede aýagy çüýrese-de, banisada ýatsa da, şo ýerde bir täze olan öljek bolupdyryny oğluny halas etdi. Türmede oturup. Ünköriň. Biz gahrman gözlemelle, biz de ba gahrmanlar. Ine Mansur Mengelov. Allamrat Korhanov Dayhanlar partiýasyny gurnajak bolup, ýani hereket etjek bolup, Dayhanyň ýagdaýyny çözjek bolup, bir topar hereketler etdi. Ýagny hökümete ýüzlerini, ine Dayhanyň ýagdaýy pes, ine şul ýanky iki sany ýanky hasynyň arasynda Dayhanlar ot-pot ekse, ine şol otlaryny türkki diýerler bolmaly, şu zatlar halk bilen işlemeli, halka mümkinçilik bermeli, halka yer berdiňiz. O ýerler hem özüňiz ulanýaňyz. Halk arenda dip arendasyny berýär we siz ony ýanky buğday we paxta ektirip hasyryny oğurlap alyp gidip giýje daňda ýatyrka hasyryny alyp gidip köpük töleýäňiz dip şul ýanky zatlar düşünürenne şunu döwlete garşy edýän dip ýanky muny türme atýar. Diýmek şul iksan kezzap hakykaty eşdesi gelen ok. Hakykatdan gorkýar. Şoň üçin sizi yalan ertekide ýaşadasy gelýär. Biz aýyrmaly yalan zatlary. Günden gün gürlemeli. Polisiýa da ýanky emhmet terroristini gün aýtmaly. Sen o kim ol sen? Eniden dogulun dämi ýa ýokurdan açdyňmy sen kezzap bolup? Ýok. Eniden dogulun bolsaň bir türkmen enesi dogulandyrar seni. Dogulandyrar. Onu türkmen enesi dogulun bolsa, sen dogulunda bir azat bir arasda olandyň. Näçe şuraya kezzap, bu torun kezzap. Türkmen halkyny öldürüp duran adamy sen golýan. Näçe bize garşy gidýän dip soraň ýüllerini bermeli. Utanmaz. Ýöne kellesinden alar, akşam öýüne gelende ara içende ýa-da kalandan şonu ýatlar, aýdyp durmaly, basyp durmaly. Murat Düşemov Türkmenistanda koronavirusun bardygyny suwd etjek bolup bir topar ýa video reportaj etdi. Murat Düşemov Türkmenistanda hakykaty gorajak bolup, adalatly gorajak bolup türmeye düşdi. Nurgeli Halykov bir san surat üçin ünköriň bir san suraty ýanky Türkmeniýusa iý beren üçin ine şoň üçin basyldy. Olam näme? Ýanky voz beýleki yerli türkmenler bilen argy içip otyr akşam. İçi biler haky wa
Ine onun için bu siyasi hadise değil, onun için bir adam tutup basmalı değil. Näçe Türkmen News'a iwertdir yani habarlary. İwerende näme? O habarlar gizliň habarlar değil, döwlet gizliň maglumatlar değil. Döwletin gizliň maglumatları. Ine şuraya elementar zatlar için bizi yani siyasata goşulmaly ýaly. Hiç wagt siyasatyň nämedigini, jemgyýetiň nämedigini, haklaryň nämedigini, konstitusiýanyň nämedigini bilmedi ýaly bizi gysýar. Ananyň biz şu zatları bilip gorumasak bizim ýaşaýyşymyz bolmaýar. Erti prezident Muhammed Ağa bolsun, Nurjan bolsun, Murat Gurbanov bolsun, şolar bilen bolmaýar şo durmuş. Haçanla biz öz haklarymyzy, öz konstitusiýon haklarymyzy, öz siyasi pozisiýamyzy gorap öwrensek, hiç wagt diktator gelmeýär. Erti Murat Gurbanov demokrat bolýar, Nurjan apa da demokrat bolýar, Düýejam demokrat bolýar, Berdi Muhammedow demokrat bolýar. Olarda günah ýok, bizde günah. Biz etmelini biz bolly. Biz jogapkärçiliksiz konstitusiýany terk edýän, konstitusiýany üns bermeýän, jogapkärçiliksiz türkmen graždanlary. Kiçik çağa bilen ulu adamyň tapawyny bilýärmi? Kiçik çağa jogapkärçiliksiz. Jogapkärçilik nämedigini düşünürsen olamalýar. Biz bolsa ulu bolup, ne maşgalaň ona jogapkärçilikli, ne çağlaryň geljegiň ona jogapkärçilikli bolup ýatyr. Ne de halkyň ona jogapkärçilikli, ne de öz donarynyň ona jogapkärçilikli, ne de watanyň ona, ne de konstitusiýanyň ona, ne de döwletiň ona. Biz inanmarsyňyz. İki sany kezaň ona jogapkärçilikli. Şolar näme diýse, çäri diýse böküp dur, näme diýse edip dur, bolmak diýse imsim otyr, bolly. Ol arada durucu mesaj uğradyanlar, emheme teröristler bilen polizon bular. Bular näme diňe mesaj uğradyan. Biz imsim o mesajları alıp imsim otyr. Şoň üçin halk boljak bolsaňyz, halk boljak bolsak biz turmaly. Şarpaga meýär, yumruga meýär, yumruga meýär, ýöne haklarymyzy gorar. Nurgally Hallyk aýtdym, Murat Öbezow bu görgüli goşga aýtdy. Bir yani halkyň hal ýagdaýy boýunça bir goşgu düzüp aýtdy, beýlenip internetde goýdy, halk şunu eşitsin, ýagdaýyny bilsin diýip goýsa, muny ýanky syýasy neme diýip tutup muny altypdylar. Türkmen bloger, Türkmenistan içindäki bloger menem tankid etdi şunu. Näil bu ýanky neme bolýar? Döwlete garşy bolýar. Ýok. Öz pikirini aýtýar. Diýmek bizde öz pikirini aýtmak eýýäm jenaydy şekli. Konstitusiýa ýok Türkmenistanda. Ady wada özü ýok. Türkmen halky ba ýok, ady wada özü ýok. Türkmen ilaty bar. Men size aýdaýyn. Şoň üçin biz inni özümize jogap bermeli. Gurbanlar da, Serdar da özümüze. Biz kim? Ya hiç kim? Onu boyun almalı, bulşuğu yirmeli. Ya da biz adam, bizim bilen adam ýagşylaşmaly, bizim haklarymyzy hormat goýmaly. Polis bolsun, Gurbanul bolsun, on ýa-da süpük kömekçisi bolsun, tapawy ýok. Bütün dünyada şeýle. Ine şunu biz barsak, biz Türkmen halky. Şunu barman, ol yallaklap, arak içip, ýaşulyp, şol iksan kezaw ýaşulyp ýörsek, biz watan düşmany, biz watan döňü, biz halk düşmanlary. Ol iksana halk düşmany belli ol. Biz özümizde bolýar. Şuňkuňa näme diýär Türkmen halky? Zatki berýär, ýa-ni daşyna pul berýär, içindäkiler korrupsiýany finansiýe edip, korrupsiýany saklap gelýär. Dünyada diktatura korrupsiýasy ýokdur. Diktatura bar ýerde korrupsiýa bolaýmaly. Korrupsiýa bar ýerde diktatura bolaýmaly. Şol ikisi baglanyşlydyr. Diktatura korrupsiýasy bir günem ýaşap bilen ok. Şoň üçin diktator Serdar Berdimuhammedow we Gurbanguly Berdimuhammedow korrupsiýanyň garantlary. Türkmenistanda korrupsiýanyň garantlary. Ine watandaşlar, men gysga aýtyp berdim. Biz näme etmeli? Näme ýagdaýda haýt tarapy ýörmeli? Ine biz siýasatçylar bolup sizi çeýnäp her gedek ýa-ni bir problema bir bölügini düşünürýär. Muhammed Ağa. Sen näme pikir edýäňiz? Biz haçan Türkmenistanyna
şu Özbekistan diktator döwlet, ýöne şu diktator döwletinde de advokatura işliýär. Şu diktator döwletde de ahir soň bir haklaryň bölegini özüni ýa duruşuny gorap bolýan ekeni. Prezidentin SMS boýunça SMS ulaşsan guruş bolýan eken, sonra wet bolýan eken. Diýmek prezident halka jogapkärçilikli ekeni. Bütün halka bolmasa da halkyň bir uly bölegine. Türkmenistan şu derece kaçan yetip biler? Ne fikirdiň? Ve Murat men näçe da bellek geçecek yani sen aydın çıkışlandı. Ve de şu ki Türkmenistan'ın içindeki sistemada hiç kim şu sistemadan tağman çıkıbilen. Ve de şu en yukarı derecedeki otururlar eteret, en yukarı derecedeki otururlar. Birinci olmadardı, ikinci ministerdi, Ken Benki, prokurordi, sudyadi. Şu an 34 yılın içinde şu gelen adam hemmeti şondan diyan çekip gider. Şondan avraylı gideniyor. Ya türmede ya öldürürler ya başka cezalar alan ya kaçıyor. Ve de birinci prezident bulanın özüne mi öldürdüler? Ona mı öldürdü yatika? Şimdi Berdi Muhammed öldürdü. Ve şu hiç mi peydası yok? Bir iki tane akmağın öz maşgalatı kovmuka diye özleri ağırlayan. Bulan maşgalatı bilen bile dargat ya. Şu öz aktığına çağalarına dönüklük et ya şu. Gel eğer şunu anlatmaya korktuğuna gel tubu diye tarih görkezi otira. Sen bir halkın karşısına gidip kanunu gödük bulup halkın önünde yalan sözler Kur'an'a kasam içip yurda tağla otursan sen tağman spor et yani. Hey bolacakmış. O vaktlayınca ediliyor. İslenlik cinayet kartı vaktlayınca tutulayançası var bu orada. Adatlıkta. O bilinenden sonra tutuluyor. Durmaya gidiyor, öldürülüyor, atılıyor. Vuruluyor, yenciliyor. Buna da şeyler. Sen gelip bütün halka anlav otun. Bütün halkın malını uğurlav otun. Bütün konstitusyonu gödek bozup otun. Sen tamamen spor et yani. Şol için Serdar şunu düşünmeli. Bir ay öler. Bu haramda da keyfini çekmiyor. Narkotik bilen gider. Serdar yöne. Hiç vakt şundan tıpı bilmiyor. Serdar'ın çağalarından tıpı bilmiyor. Yok şunu yanak tarihte. Ola in kovuzpan neyle? Nazarbayev'da. Ola Nazarbayev neyle? Şunun için bunlar şunu bilmeli birinciden. İkinciden şu aşağıdaki otururlara açık oluyor. Şu akmaklar şunu düşünmeli. Sen o tak vaktlayınca keyif çekmeyene baran mı olsan birden. Erteki yöne keyfin cevabını verirsin. Yok eğer ben öz ağrayıma dayanacak. Ben kazanan da adam halal kazanacak. Öz zahmetim bilen kazanacak. Halkıma beğensin. Kazanan da adamım çağlama sinsin diyecek olsam onunla şunun yanında durmalı. Şunun yanında durmalı. Hem mesela gözüyle görü otel. Erteki gün turmaya gideceğini bile otel. Şunun için ben şunları ayıtacakladım. Şu haramda da özün ıkbalını şuna bağlama. Gelip onun yığınaklarına, dağıtlarına gelip o haramdadan etyen cinayetlerini aklayacak bolma. Abisneye ne verecek bolma. Yalan söyleme. Şu ne mi ayıtlanıp zapis olmadı erteki gün cevap verir. Berdi Muhammed seni korumur. Bir yerde gelip Allah'ından sonra sen bütün dünyanın önünde seni koruyacak adam yok. Seni o tadı hiç kim mecbur eden ha. Sen şu tadı geldin mi açık aydıp da palit ubeyişi sonra. Ya şu tadın iyiliğine varan da sana istedik meğerle sebebi. Ne emettirler? Bütün dünyada hakikataydık da. Durmaya bastı Berdi Muhammed yine cinayet kar. Bütün dünyada olacak. Şunun için şu diplomatlara açacak oluyor. Şu hükümetin içindeki işgalere vizyatka verip baryanız. Vizyatka verip baryanız. Ne için? Öz doğunundan pul alacak. Karnaşından, öz Türkmen ildeşinden, öz vatandaşından bir kanun pul alacak olup baryan. Şol için vizyatka verme. İnnem bir berdirmersen, sebebi inni halk. Sizin ettiyen dağdığınız video düşürüp biliyerli. Her kimin eline
telefonu var. Şu bir gecede şon tutsa sen borlu sen gitken tutma. Berdi Muhammed seni uğraşın. Şol için ola da bilsin. Hükümetin için ne işler? Bakı ol bilmeyen. İnne kanun mu hükümetin için ne işlemeyen? Olara da gün yok. Olara da gün yok. Ne çörekleri var onun Azatlık Radyosu ördüğümün. Giyce. Barıp Aşkabad'ın içinde oğlum. O oğullarda Aşkabad'ın içinde giyce barıp çöreğin oçurduğunu duruyor. Çağılı diye 12 yaşındaki çağılı ırkılıp diye şu tada bağlan aşağında yatıyla diye 2 bukankı çöreği alacak. Şu niyanak bağ yurdumuzda şu dereceye getirdi. O zaman bu haramlarda Filistinlilere kömek edecek deyip Türkmenistan'ın bağlığını öz halkı aç, korkucusuna daşar yurtlarını, şu dünyanın nemesinin korkucusuna onlara yük uğratıyor. Oğullara yük uğratıyor. Gergöz ehli. İnne, şu halkın yağdığı şeyler. Her bir maskaladan bir Türkiye'de kul oluyor. Daşar yurtta közenip, yurdun içinde közen yerler. Her bir 10 maskaladan biri türmede yatıyor. Türmede şulan hemme hak hukuku bozulan. İnne şu halk, şulan hemmesini görüp oturuyor. İşte düşünmeye de at gerekli. Yani halk düşünmeye diyecek, yanlış. Halk görüp oturuyor. Onda ne için sen şu zaten ütkeçik olup hareket eder. Eğer hareket etsen sen hemme adın eyeti oluyor. Hemme çağılan önüne cevap ver, sen çağılan ayet yer. Ben senin için hemme ettim. Yurt ölçek olup hemme ettim. Öldemem, türmeye istemem, neyimi ettemem, ben ettim diye. Vicdanın arattım. Öz vatanım için ettim diye. Konstitüsyon doğru yerine getirir yana hareketimi ettim diye. Eğer şunu etmesen sen binamız. Sen geplemeye dağıdın yok. Ne mi diyecek çağağına de? Ben kovuyu vurup verdim diyecek mi? Kovu öy vurup verdim diyecek mi? Size iyi çıktım diyecek mi? Size polisiye adar verenle sizi korak bildim diyecek mi? Bir binamız adamı öğürlüyor. Bizim halkımız şunu öğürlüyor. Şu da şunun için dinin, imanının, vicdanından çıktık. Şu zatları görüyorum hiç de etmesem şol. Şol için bizim halkımız şunu düşünmeli. Bunlar gelip her kim bir daha edeni vatanı dönük etiyen diye. Şunun gepini kayıtlıya adamla da cinayetkarın cinayetkarı, binamızın binamızı, bir vicdanı, dintinin dinti. Sen ne ehli vicdanın bile gelip şunu vatanı oraya diyecekler. Şunun tala oturan vatanının ben vatanım diyecek. Haydi yüz bilen, haydi vicdan. Şu ekranda çıkış ait yerlere diyecek oluyor. Ertikun cevap verirsiniz. Sen çağan önüne, erti çağan Türkiye'de kötünce. Şuna biz aydır. Sen ata, sen kakan, sen doğunun şehittin. Şunun için bulan hemmesi kâliye ahmet. Bundan kaçıp olmuyor. Şunun için bizim halkımız şunu düşünmüyor. O zaman en esası yine burada. Her bir yurdun öksünün sekreti birce attı. Halka aktif olmalı. Halkı yurdunun içinde kanunculuk olarak bilmeli. Öz fikir etken vaadını aydıp bilmeli. Mesela bir misal vuracak buraya. Ben de şun kun İsrail Hamas'ın üstüne çöldü. 2 milyon Filistin halkı, Filistin halkı uruşun aşağında. Ola Zalojnik, Hamas'ın teröristlerin Zalojnik. İsrail çözmasa ertikun yenetecek. Sen onu etme deyip bilmeyen, o özün koramalı. Çözse de çağılı ölüye, ayalı ölüye, karlı ölüye. Hem kişi şunu düşünüyor. Şuradaki Filistinli biliyor şu Hamas'ın teröristlerini. Yönü öz halkını koruyacak olup bir kanunlu olsun köşeden ayrılanak. Ne için? Vicdanının önüne arakta olacak.
öz vatanını koruyacak bolýar. İsrail hawa sen hakyň bolsa da çağalar öldürmäge hakyň ýok. Bir hille edip öz halkyny koruyacak bolýar. Men yine başladım. Amerika doğru İsrail'i kolla oti. Şul Amerikan Daşary İşler Ministerinin yüze koloyu Daşary İşler Ministeri işgärleri kol çekip Biden'ın siyasetinden sen çennini aşağı İsrail'i kollayan deyip kat ýadyar. Indi şola vatanın göğünün mi? Ya vatanının kahramanları mı? Sesini çıkarmağına oturana. Öz fikirlerini aytýar. Balans ettirecek bolýar. O da çağanın gorumaly. O doğru İsrail'in hakkı var. Öz vatanını gorumaga, çağalaryny gorumaga. Bir terörist topar bir herek. Yöne ona deser etmeli. Dünyadaki bar normativi boyun bollayıp kıygırıp durmaly. Şona etmeli. Men näme aýtjak bolýar? Hemişe sen haýfy ýurtda bola. Eger ýurdun östürjek bolsaň, parakat taklajak bolsaň, sen nerede de işleseň, sen öz pikirini açık aýdyp bilmeli. Şu zatlar aýdyp bilseň, oldan balans bolýar opsistwada. Şu adam in meseleleri asuda çözüp bolýar. Şol üçin biziň halkymyz şuňa düşünmeli. Şu ýurdun ykbaly biziň elimizde. Ne berdim Muhammed'im? Ne Biden'ın, ne falanyň. Biz aktiv bolmaly. Daşary ýurtdakylar, teredin daşary ýurtdakylar aýtjak bolýar Türkmenistan. Elimizden hiç zat gelmeýär, hiç zat edip bilemzak falan diýmän. Yalan söz. Şu haramzadalan ýaýratýan gurrunlar şu gurrun. Aha görün Palestinle nähili täsir edip otyr. Bir kanun näçe ruhsat bermende çıktılar. Dünya cemiyetçiliği eýär başgaça patkady dedi otyar. Mesela mecbur etýän sen döwletleri seni asker meslelikten çekinsinler. Sana hormat koysun. Şuň kun hemme kişi hormat koyar. İsrail halkyna da hormat koyarlar. Hemme ýerde öz ýurdun söýüp, hemme ýerde çykyş etýär. Şol üçin biziň watandaşlarymyzdan daşary ýurtda ulu täsirini goýup bilýärler Türkmenistanyň içindäki bolýan hereketleri. Şunu ýatdan çykarmaýly. Daşary ýurtdaky Türkmenistan. Siz görüp otyňyz, siz ýaşap otyňyz ösen döwletlerde. Siz gözüňiz bilen görüp otyňyz döwleti nähili dolandyrýarlar. Biziň haramzadamyz ömrü boýunça häzir interview beren. Atletler ne interview berdik, nähleligini bilen akla. Özüm konstitusiýa olaýan murat goýup, kasem içýän men şunu ýerine ýetirýänim. Kasem içýän bolsam, jurnalistiň goýuna jogap berdi. Etýän işiň hakyny atjat etmerde. Şol üçin gende kasem içýär, şol üçin Hudaýy binamyz biwejdan dinden çykan adam. Onda sen jurnalistler bilen interview de ber, dünýä hemme ýerine baranda. Hiç ýa baryp bilen akla jurnalist ýöňünde bolsun. Kaçyarlar şunu. Näme üçin? Ogry. Vatandaş ozan haýfy yüz bilen şonu aklajak bolýar. Şol üçin daşary ýurtdakylar gününe goýmaýly. Gününe goýmaýly. Hemme ýerde. Şu oturan ýerinizde şunu gurrun etseňizden şoň atrajen edip. İnternetin üstü bilen türlü ýollar bilen başga ýurtlaryň nemelerini, kuruluş strukturasyny, siyasi üýtgeçliklerini atlaryny aýtsaňam şoňam täsiri bar. Türkmenistanyň telewizioniýasynda dünýä habarlaryny beren akdy. Bu hepsi bir döwlet bol. Bir döwlet bolup daşary ýurtdaky bolýan habarlar Türkmenistanyň telewizioniýasynda beren akdy. Ozan şu nähili konstitusiýony borjyny ýerine ýetirýär. Şol üçin bir hökümetiň jinayetkarlygy, ogurlygy, hemme zatlygy belli. Şol üçin hökümetiň içindäki işleýärler. Ya bir topar adamlar wagtynça günüm geçsinni ekrana çykyp, ya dünýä meşberdäki ýygnaklarda şonu gollap öz ykbalyny diýip bir jinayetkara baglamak. Ben aýtjak bolýan adam. Hemmesine jogap bermek bolar. Nurjan apa, size söz vermek hak ine Gurban Berdimuhammedow aldygyna jaňa diýär. Men ogulumy reklam edýän, men reklam edem ok.
men arkada, men öňe çykmaly diýip, gelin şoňa söz berelim. Multikezzap Türkmenistana şu bir zat ba bolsa, ogurlan adam Gurbany Berdimuhammedow. Gurbany Berdimuhammedow Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbany Berdimuhammedow sözsüzden aýdýaryň. Hormatly adamlar. Men boljak işe de çäre ýok diýipdirler. Bir betbasyly duşan bolan arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýerin arkaňda dağ ýaly ýanýatdylar. Eger durmuş meseleýe çykaýsa, näçe Daşary işler ministriniň wekillerini Aňarda ýa-ni Türkiýede bolsa ilçhanamda giýijunyň dowamyny ýüz tutup bilerdi. Kimine kömek gerek bolsa hemme zady eder. Ine men keypini goýmak şuny sebäbi ine bir material göçek bolýandan. Serdiň Alaytada arkada zamanly alabaýly alabaý serdaly bolýan aktivistler öküjek bolýan. Ünsürim Özbegistanyň prezidenti soňky geçiren sammitde çykyş edýär. Ünsürim. Ünsürim ýygynak adamlar şoň ýanky kollegalary, ministrler, kömekçiler akyn oturanlar. Döwleti ýanky görkezip, döwletiň güýjüne öküzip oturanlar. Prezident çykyş edýär, komandasy akyn otyr. Indi zeradiň şu ýerde Azerbaýjan çykyş edýär. Akyn ýygyna, ýani komandasy otyrdyňlar. Näme prezident diýär? Akyn ünsürdüňizmi? Indi zeradiň hatda Kırgızstan döwletiň prezidenti urlýar. Ýygyna komanda oturunlar. Zeradiň ýaşullar, zatlar, Akyn öýlerini kimseden oklar, otyrlar. Indi men size bir daha Türkiýe. Senin Türkmenistan prezidenti gürlerinden bolýar. Ünsürüm. İz komanda ünsürüm. Blaklı odlarını alıp ýazýarlar. Bu maskaraçylyk dämi? Aldygyna ýazýarlar. Mun gürleýän zady opşy salamu aleykum näle ýazýarlar. Başga zadaýdan ok. Opşy sözler. Şonu ýanky ýazyp otyrlar. Ünsürün adamlar. Şul Gurbanyl diýen ýallak, Niýazyň elini owşap, onsoň öldüren adam kezzap, multikezzap. Şu bir ýerde bir zat oglamaly bolsa, hatda at çapşykda bayraklar ogurlaýar. Birinji gelim diýip. Şol ýal kezzap. Ýygynak oturun adamlardan günne goýanok. Ine şul hökümetmi? Öňde kezzap otyr, ýygyna da korrupsiýonерler bul näme diýse ýazyp otyrlar. Bu bir kino. Ne bütün dünya görünok şu zatları. Görüyor, gülüyorlar. Şoň üçin biziň döwletimiň awra ýok. Öňde oturan kezzap, ýyzda oturan kezzaplarna zadany berýär. Ýaryň men hemme diýen zatlarmy. Şu zatlary Niýazow mediýady. Niýazow men Almatadam. Men onu Türkmenistanyň eşitemok. Men onu Almatada vice-premier dostumdan eşitýärdim. Ya Kazakstanda işleýän. Şolu ýaş oglanlar, biznes edýän oglanlar, näme
Nazarbayev ministr edip, vice-premier edip koydu. Önkü men dostlarım koydu benim katnaşyadym olar bilen. Şolar aýdýardy. Saakashvili tasdiqlady şonu. Niyazov süýçük çıkarıp Recep Tayyip ve beýlikleri imedekläp şonu aldyrýardy. We beýlik hökümetleri ökülerdi. Men näli halky dolundurýardy. Bular ýolbaşy däl. Bu halky ezmeyene giren banditler. Ine şoň üçin biz kösenýär. Şoň üçin biz 32 ýyllar konvertasiýa ýok, internet ýok, metbuat alat ýok, gürlä bilen ýok, siýasat aňyda dursun, konstitusiýany gürläp başlagyny ýynak gidýärler. O näil biz ilgide çekilip, o näil 91-nji ýyllaky haklarymyzy biz ýanky şonu amal bilen ýok. Biz ösmedik ha. Biz ýyla aýtdyk. Men şu zatları ýanky Gurbanlygyň aktivistlerine düşündirjek bolup ýanky aýdyşym. Şu ýaly videolar men onu ekskluziw görkezemok internetde bar, her adam görüp biler. Muhammed Ağa näle görýär? Ine beýlik prezidentler çykyş edýär, ýygyna toparlar, saýlanan adamlar olur ýagny öz pikirlerini aýdýar, otylar prezidentleriň arasynda döwleti görkezip otylar. Bizimkiler bolsa bu salamu aleykum näle ýazylan diýen sözlerini ýanky ýazyp bloknotda ol kabinet ministrinde hyýaly ýazyşyp nimedip bütün dünya masraf oluyor. Bu ne diyeceğim? Murat, şu da utanç da, utanç. Onun ben hayfi yüz bilir, bir tavır adam şunu kollayacak kollarlarına gen kalıyor. Ben sonunda o bir 20. asırda bir tane kampanyanı, 5 yılda atlım kampanyanı şeytir dolandırıp boladı. Ben 20. asırda yaşayan, 20. asır devletin yol bu. O zaman sen kim alacak bunu? Şol için bunun geleceği türme. Bunun geleceği ellerini, dillerini hemen kedip yere halkın koyacak adamlar. Şol için bunun gidecek geliyor. Bu şuna subutname de hepinin şu an çıkış edip oturuşumu. Halk kallı indi. Halk görüp oturuyor. Indi 1000 adam, 2000 adam, 3000 adam şunu görüyor. Şuna şolun biri biz yalan söyleye diye ayıp bilir mi? Ola subutname. Türkmenistan'ın televizyonu yapacak. Türkmenistan'ın milyar baylıklarını yiredi. Ne için? Indi biz çöreğe muhtaç olmak. Indi biz gidip çağımızı, doğuran çağımızı koyup Türkiye'de kul olmak. Biz indi öz vatanımızı işletmeyen başka yurtlarda işlemeyen. Vatanımızın içinde polisiyeyle şeytir tutup bizim çağımıza verecek çöreğimizi elimizden almak. Hükümet pul vermeli, aylık vermeli şolarda. Şuna verip bile ne kıyınkinler. Ben şu düşünüp tüzmüş. Hani devlet? Devlet yok bizde. Şol için kanunum yok. Ola kanun olsa şu sadakdır Allah'dır o. Biz bir maskara etmediğim eller şu. Bir şu an Türkmenistan'ın prezidenti gelip parlamentin önüne açık verdim. Bir tane 34 yılın içinde bir tane parlamentin sayılanan adam değiller. Sayılı o küçük böyle. Gelip şu etyenlerden ne doğru, şuna bir cevap verdi, şuradan toğranma mı? O zaman ne hemen hakkında gurrun edecekti? Ne hemen devletin üstünlüğü? Şu devletin mi ben devletim mi? Bar tokmol yerlerine soktu. Hem cevap verdi. Gidecek yeri yok o. Şunun için bir günün doğuşu yanak belli de. Bulan hemmesi Türkmenistан. Şunun için ben aytacak oluyor Türkmenistan'da. Şu hükümetinin için ne işleyenlere. Öz ıkbalına da bir çürük adamlara bağlama. Ben aytacak oluyor. Halkıma aytacak oluyor. Bize utanç şun yana adamla bizi yurt dolunduruyor değil mi? Şunu bildiğiniz şu zat, şu bizim deyip bilmeyenimiz bizi binamız ediyor. Biz şunun için öz dinimizi uyup bilemde. Biz öz kaharımızı yalandan yutmalı oluyor, özümüzü oynayak. Çağımızın kösencini görüyek şöyle. Özümüzü anlayak, şoları işten edebilmeyenimizi. Ece kakalar türmede yatı, oğlu, uloldan oğlu türmede yatı, türmen içinde uğrayanlı, genç, hemen bir kanun. Birinciden türmeye basılan ne hiç zaten sabırdat edilmedi.
ol hakmeyin, hak demeyin, bağım günahı, bağım yok. O da belli diyor. Bir günah türmede yatayım. Bilyecek hak adam. Onunla da sesin çıkar. Şu bilyen Mehmet adam anlatıyor. Adamın binamız olur. İmansızlığını, bir vicdanlığını. Şu an bir yere gelmişti adam. Bir yerini türmeye aşağı koydun ya polisiye bir yerini vurdun. Bütün Amerikan orada çektiler. Hem yerde de etkiyenler. Hem yerde de etkiyenler. Bizim halkımız neymiş etme. Şol için vatandaş özünüzü ağlama. Sizin yüreğinizdeki korku yalandan. Ne ilaç yok. Ne deyin. Ay hisset edip bolana. Ay eyder, beyder deyseniz siz yani bir vicdanlığınızı görkediyor. Siz dinin çıkanlığınızı görkediyor. İmansızlığınızı görkediyor. Öz çağağınızın önünü özünüz cevapkar duyun da. Şunu düşünün. Şunu düşünseniz siz azad adam. Size hiç vaat bir aydımda elinizde yara kalıp o Hamas yani terörçülük hareket ettik. Yok. Bir aydıyanlar sesiniz çıkarın. Hola konstitusiya kasam şu otuyor şuna elin koy. Şu konstitusiyanı alın, barın şol için edin. Şuna layık dedin. Bu haramzadalardan ruhsat soramam. Ruhsat öyle verilen konstitusiyadır. Verilen sana. Dünya meşverine sana verilen. Kimden ruhsat almalısın? Öğler cinayet eten adamdan ruhsat alacak. Alma ruhsat. Gereği yok. Başına yapsınlar. Sen hola konstitusiyan var. Hola sen dünyadaki bar düzgünlüğü var. Kıyırıp durla hem yerde. Bar etti yerleden. Eğer sen şolatlar sonra öne çıktın hola Cuma zaparı delegasya var. Germaniya neçe bin dolar pul çıktı dedip delegasya uğradıp kakası ulan duşuya. Sen niye koymayalım? Sen şol için ilacı yok demedeyin elimden işlat gelmeye özüm çocuk olup Türkiye'ye kaçıp gidip çağın taşlak gitmek bunlar ayrının ne? Bunlar size binamız etiyor. O zaman Türkiye'de öyleyeniz sizin maslığınıza mekudip olana. Bu da üstüne. Şol için yurdunu denem kaçma. İmanınızdan hem dönme. Vicdanınızdan hem çıkma. Vatanınızdan taşlak kaytma. Öz çağınıza vatanınızda iyi olun. Dine aytmalıda tesiniz çıkar. Bollu. Viziyatke vermeyin hiç. Muhammed abi. Sağ olun. Aydınlık için sözü Nurcan Apa'da verelim. Biz tamamladı. Efiri köpe çaktık. Hürmetli vatandaşlar, ben yeni olarak atlayan şu efirimizde biz siyah tutsaklarda yatan bizim aktivistlerimiz bir güne türmelerde yatan yönökay adamlar yani udo usluvunda sorsun asbarzene deyip bunları vaktlayınca sizi saklayat deyip yıllar oturan adamlara bir güne bir nasıl üstüne ya bir küçük adamın üstüne yıllar koyup yani 5-10 yıl alt giden adamların maşgalları bir güne közünü otuyorlar öylerine. Çağcıkları kakalarını görmen öğünü ötküdü otuyorlar. Terbiyesi başka tarafa gidiyor. O görgülü oturan adamlar maşgalasını görmen ülküdü otuyorlar. Türkmenistan'ın türmelerinin şertleri katı ağır yağdaydı. Bir netip olsa gelecek hepte Fransa'nın pasolunu, Angliyan, Amerikan, Germaniyan, Belgiyan, Angliyan pasollarını yazar Türkmenler boyunca ve aktivistler boyunca hatları iyi verir. Yürüte bağırlap bize cevap verin deyip xahiş eder. Yine şu boyunca biz şunun çıkışımızı ettik. Men gıytkaca aytacak bolan Farhat Meymankuliyev boyunca onu işlep dur, spezdaklarçık işlep dur. Biz ofitsialna cevap araşyat. Cevap aldığımız biz size görközür. Farhat'ın meselesi neyin oldu, niye vardı, hayırın okuttu. Yine şun Farhat'ın meselesi duran ok, işlep gidip dur. Netice aldığımız biz size havanı getirir. Yine men sözü yine Nurcan Apa veriyor. Nurcan Apa bir efirimizde oturacak bolyat. Şu tutsakda yatan bizim vatandaşlarımız, kahramanlarımız boyunca bir gollou sözlerini aytacak bolsаңыз yine vakti geldi. Aynen. Hem aytmalı zaten aydıp geçtiniz. Köp sağ olun. Halkım ruhtan düşmeyin. Vatanımızı söyleyin. Vatanımız için görüşelim.
halk vatan bizimki. Siyaset tutsawlaryň hemmesine azatlyk isleýäs. Sağ olun Nurcan apa. Köp aýdanyňyz üçin biz Gurbanoğlu bilen Serdar Berdimuhamedowlardan korrupsiýa garantlarynyň konstitusiýa boýunça konstitusiýa garantlarynyň talap edýär. Siýasy tutsawlardaky yatan adamlar boşatmaly. Şolun hemmesini birine atkalman boşatmaly. Bir güne uda boyunca Türkmenistan'a 10 milyonça adam yatır. Olar boşatmalı, biz talap edýär. Şu videolar arxivde galya, YouTube'da, bizim arxivimizde galya. Şu videoların esasyny biz aýdan sözlerimizi biz haçanla döwleti çalışmalar geçirimizde bir argument hökmünde, bir cinayet iş hökmünde aýratyn Gurbanoğlu we Serdar Berdimuhamedowa karşı ulunar. Hormatly vatandaşlar, Murat, bir jomant men iň soňunda bir daha etjek. Şuň İran'a bir tane tanalyan adam Türkmen bağıştı, aradan çıktı, bayıl tek edip. Men her suratını görkeden şutadı ahlaka. Men şahında bir daha aytjak, bütün ozan Türkmen tunut işgärlerini yüzlenjek bolýarlar. Gözde şu adam, yani bayıl teke, çağlıkta men bilýän. İran'da Fars dilini okumak bolanak, nime Türkmen diline, Türkmen kitabı çıkardık bolanak, Türkmen aydımları yok. O vaktim ortiyet bilenem aragatnaşık yok, radiyetine meşlik bolanak, eşleğim tutuyarlar. Türkmen dilini, Türkmen devini taklarla eheş aydımcılık. Şunun ne İran'ın şah vaktinde olara boyun mollalı, ne bir İslam devletine boyun mollalı. Arası Türkmen devini, giyice unni, yatmani, Türkmenliğin milli duygusun kaldıran adamla eheş bağışlar. Bu şuna hemme toylara şunu çağırıp, toylarda Türkmen koşkularını aydım. Türkmen dilini arası dille geplemeyi yayradan eheş bağışlar. Şol için eheleke men şu nemeden bütün şon karnaşlarına içecek olýar. Yatan yer yaktı oldum. İyidi yarasın. Şun yana kahramanlı. Şun yana öz halkını söýýärli. Öz vatanını söýýärli. Hemişe diri galýar. Şol için ykbalyňyzy Türkmenistanyň tunut işgärleri. Ykbalyňyzy siz tunut işgärler. Talantlı adamlar. Siz işinizi bilýän adamlar. Siz halkın adamdı. Ikbalınızı karamzada bağlama. Şona bağladığına siz şon kuturun bunu bilen size bilerikte cehenneme giderseniz bilerikte ceza alarsınız. Şol için hemişe halk bulan olun. Halkın tarafında olun. Siz halkın tarafını tuttuğunuz halkın içinde hemişe diri olursunuz. Halkın senin adamıdır. Tamam. Tamam, hormatly vatandaşlar, inlik gepleşikler çeldi. Men arada yaramadım, üturum vardı, şoň üçin çykyşlar etbilmedim. Biz badyr, biz görüşýändir. Ekranda bolmasam hatlar, duşlar bilen görüşýär, biz duramdyk. Şoň üçin durmak yok, diňeňe. Sağ olun. Bereket. Hoş sağ olun. Sağ olun.